Mar şäherine howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Azatlyň hökümetdäki seçmesi bu ýagdaýyň sevdiýlatynyň arasyndaky nägilelik meýilleri bilen baglylygyny, häkimetleriň öz akymlaryň protest hereketleriniň döremeginden alada galýanlyklaryny aýdýar. Ýurdun iň gürüýlatly sebäpleriniň birindäki howpsuzlyk çäreleriniň putolandyrylmagy Türkmenistanyň halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda geçiriljek mejlisiniň öň ýanyna gawat geldi. Bu mejlis Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 3-nji ýurla gol çeken kararyna laýyklykda Aşgabatdaky ruhyet köşkünini ýokary derejede geçirilmeli. Şäheriň merkezi köçeleri ýapyk, ýani ýollarda piýadalaryň hereketine gölegçilik etmek üçin polisiýa taliplerini nobatçy goýarlar diýip Mardak habarçymyz habar berdi. Onun sözlerine göre şu günler Mariýanyň Morlanepes köçesinde ýerleşen ruhyet köşkünine halk maslahatynyň mejlisine gatnaşçylaryň video ýazgysy taýýarlanýar. Bu maslahatda ýaşullar, häkimler we käbir döwlet edaralarynyň ýörüýte saýlanyp alynan işgärler gatnaşýarlar diýip habarça etdi. Hökümetdäki çeşmäniň anyklaşdyrmagyna görä, halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda Aşgabatda geçiriljek mejlisi pandemiýa çäklendirmeler sebäpli video ara gatnaşyk arkaly geçiriler we beýleki sebäplerde öňünden ýaly edilen çykyşlar telewizionyada onuň bitew öle hökmüne görkezler. Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertine gurlaşan polisiýa ofiseri özleriniň her güni öýlen saat 17-den ertir saat 8-e çenli uzak gijesi bilen aýak üstünde nobatçylyk çekýänliklaryny aýtdy. Ýönelmeniň anyk sebäbini görkezmekden saklandy. Habarçy bilen gurlaşan ikinji polisiýa ofiseri bu nobatçylygy öňde duran garasyzlyk gaýramçylygynyň öňgerilýän adaty tertip düzgün çäreler bilen düşündirdi. Emma muňa garamazdan ýöneköy adamlaryň arasynda bu ýagdaýy ýylgyryp häkimetleriň mitinglerden gorkmagy bilen baglanşdyrýanlar hem az. Agdagdan ýelalar, adamlar daşary ýurtlardaky aktivistleriň guraýan protestlerini eşitýärler. Şolaryň sesini eşitdirmejek bolup interneti peseltdiler. VPN mümkinçilikleri tas doğrulayan yapıldı diýip marly mektep muallimi bu hil çäklenir şäherleriniň eýýän bir näçe gün bäri dowam edýänligini gurrun berdi. Şeýle-de özüniň polisiýada Milli Howpsuzlyk Gurulugyny işleýän tanışlaryna salgylanyp, olaryň häzir öýlerini, çağalaryny görmäge hem göýberilmeýänligini aýtdy. Hukuk edaralaryny işleýän tanışlarym eger köçede nobatçylyk çekmeseler, giýje günlüklerini Morlanepes köçesindäki ruhyet köşküne geçirmeli bolýarlar. Degişli ýolbaşçylar olar bilen günne bir näçe ýygnak geçirýär. Barhaken hüşgär bolmak talap edilýär diýip 45 ýaşlaryndaky pedagog anonimlik şertini aýtdy. Onuň sözlerine görä, hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri adamlary ýygarlap, sähel biri göwnüne yaramasa türlü bahanalar bilen saklamagy hemde sorak etmäge çalışýarlar. Esasy maksat adamlary gorkuzmakdan, fiýasy işçilikden gaça durar ýaly etmekden ibaret bolup görünýär. Azatlyk radiosi 20-nji sentýabrda mardaky adamlaryň arz etmegiň täze, köplük usulyny ödöşdirýänligini, häkimligiň olary biraz diňläp başlandygyny habar berdi. Häkimlige arz edýän adamlaryň meseleleri dürli. Ýöne köp adam bankomatlardan pul çekip bolmazlygyndan nägile bolýar. Adamlaryň topor bolup gelmegi häkimligiň işgärlerini gorkuzana meňdýär. Häzir adamlara jogap bermek üçin hiç kim gapa çykmaýar diýip habarça aýtdy. Onuň maglumatyna görä, resmi ýagdaýda komendant sagady elan edilmediken bolsa, dillen berilen buýruga görä, marda häzir akşam saat 21:00'dan soň adamlar şäher içinde gezmeliler. Hatta günlüklerine hem tanış bilişler bilen üýüşüp 3-4 adam bolup köçede dursaň, polisiýa bölümine akıdyp sorak edýärler. Sorakda bolanlaryň biri polisiýa ofisleriniň diňejilerini, eýsem öz telefonuny hem barlanlygyny, kanun boýunça siziň beýle hukugyňyz ýok diýilen söze bolsa gülenligini gurrun berdi.